Assalamu alaikum, hormatly ilişler. Şu gün 2020 yılın 3. apreli heplerinin Perşembe günü. Hoş geldiniz Türkmenistan Demokratik Opozisiyanın platformu kanalına. Şu gün memnun efira Demokratik Güçlerin Koalisyon Center'ın yolbaşı Muhammed Döce katnaşıyor. Muhammed abi, selamun aleyküm, hoş geldiniz. Selamun Rada, selamun vatandaşlar, hoş gördük. Yani hormatly ilişler, şu gün bizim temamız polis işçileri köpçülüklerin işten gidiyorlar. Çürük rejim kaput. Yani şu hakta gurmeler size bir neçe materyaller okuduruz ve şu temadan çıkmayacak boluruz. Bizim bir yankı aktivistlerin bir xahiş ediyor. Köp efir etmem size giycelerine yatamız yok diye. Bizi bağışlarsanız yani bir taraftan geçmeyecek boluruz. Yine hormatly vatandaşlar, Muhammed ağa ruhsat bersen men videolardan başlayayım şu İran'ın videolarından. Doğru. Ne ünsörüklerden şuna o zaman Muhammed ağadan komentarı sorar. Şu videonun komentarı. Vatandaşlar, şu videolar biz hazır görkezdik, şulim İran'ın içindeki bolup duran vakalı. İran'da şu an Novruz bayramı belli. Novruz bayramında 13 günler halk boş, yani idareler dağıtılı tatil. Novruz bayram tutmağı İran'ın hükümeti o İslam noktayı nazarından seyredip onu kafirlik nemetip başka da videolar var. Rada olarak oyağa. Şöyle nemetip o dikkat kaydıydı. Kafirlan prazniye gidip ettirtmeyerli İran'la. Şunu ofisyalini belli etmeyerli. Ne her heyni görünüşünde şu önüne geçecek oluyor. Halk umuman İran'la hükümete karşı. Bir koça siyasi miting etip çıktı bunlar kırıya, vuruya, öldürüya, yençeye, özünü hem yani biliyeniz İran'la ne ayırlığını yardayı. O elinden gelenini şolan karşısında bu işlerim hayırlarını azat ediyor. Yani halk hiç vakit şu protesti giyip taklamaya. Şunun durlu görünüşlerini ondan geliyerle beyan etiyerler. Mesela şu videolarda İran'da şu prazniye giyinden belli yerler. Hükümet şuna neme giyir diye, bula giyirden belli yer. Çarşamba Suriye diye, Çarşamba Suriye'ni vapşı ettirtmeye. Bunun hem öylerini et yerler, videolarını yayret yerler, halk tersine kaydı. Durlu görünüşünde öz protestler. Mesela Hayyami hem Mehmet'in Orta Asya'da belli şair şu mazarını var yani. Şu videoda vardır. İran'ın hükümeti şunu halana. Bunlar kovacak kol yani onu da bolana. Ondan sonra Ferdusin. O da İran'ın belli şairi. Şu mazarını var yani. Hadır Badır işte. Bir nemen ki. Ferdusin ki. Ondan sonra Taht-ı Cemşid'de var yani. İran şahlarının nemesi kadimi yadigarlık. Hükümet şu eltmece kol per neme etiye yönü onu da hadır görürsünüz. Onlarca adam şunu organizavat et yerle şu tak var yani. Ya mesela sizde bederde gidip dans et yerle kellerinden yağlığını ayırıp edip dans et yerle. Yani bir başka bir görünüşünde halk öz protestini hükümete görkediyor. Nerede açılığını görkediyor. Şol için bizim siyasi aktivistlerimiz, bizim aktivistlerimiz eğer yurtta ütköşlük girecek olsa, hükümetin yüreğine korkuyun salacak olsalar, hükümeti kanunçılığa boyun ettirecek olsalar, hükümeti halkın erkenmetliğinin önüne geçecek olsalar, şunu yanaklatları etmeyen biz onurmalı. Her neyin şunu yanak hareket köp olsa, hükümet eyyem ondan netice çıkarıyor. Kendi bulan karşısında nemedi oturmalılar, bırak koşuşuyor. Biraz kanunluğa neme feretiye, halkın yaldayına feretiye. Şol için bula da bir hillik görünüşünde görüş. Şu görüş neyce bat alıverdi, o zaman bir siyasi zatlar var. Ve de şu tadı ahleke halk yığınanan yerine ondan beter öne çıkacak olayan adamları da mümkünçülük töretiyor. Her şu tadı bağdı. Mesela Şah'ın taraftarları şu tadı bir lozing var ya hemmesi. Şah bize buyruk var, Şah'ın oğluna diyelim de. Bir tayin, halk tayin diyelim. Lozing'de. Ben de ayçak olayanım haçanım halk bir yana yığınanta
O zaman şu taada näme etden edip bolýar. Eger halk taýin bolsa, halk narda bolsa, eger halk narda bolmasa onu istem edip bolmaýar. Ýöne halkyň nardalygyny bilsen, hökümetiň etýärligi näde dogry bolsa, hökümet ýurt dolandyryp bilmeýän bolsa, o zaman halkyň ýygnayan ýani ýeri ol bir köz bolup duranda onu özü tutaşdırıp bolýar. Şol üçin bizim aktivistlerimiz şuna taýin bolmaly. Hemme halkyň ýygnan ýani ýerini hökümete bir bomba ýanak, ýadyrny bomba ýanak dady öwürmeli. Goý hökümet gorksun. Hökümet gorksa o zaman halkyn fiýleýär. Şol üçin biz şu zatlary etmäni olmaly. Jygyllyk bazarda, stadion futbolist oýnanlar, şäherlerde şulan geçirýän ýygnaklaryny, oy nemede Rumeniýada biz görkezdik näçe. Halkın özü, prezidentin özü çağırýar halky men çykyş etjek diýip mitingde. Şu taýda halk ýygnanan ýerine nardaçylyk şoňem şu prezidentin öz geçiren çäreti özüni ýok etýär. Şol üçin şu zatlary biz öwrenmeli, şu zatlara biz taýin bolmaly. Men şunu aýtjak boldum burada. Dogry. Häzir men bir näçe videolar ýene öküdüm, otaň şu hatda gurma ders. Bilim şu Taht Cemşit'te şu. Okey. Inni Muhammed ağa, gatdog belläkeşdiňiz ýalňa bir ýere halk baryp bilýän bolsa, mesjid bolsun, ýa-ni Gurbanuň çäresi bolsun, Tedaryň çäresi bolsun tapal ýok. Biz şu ýerde, şu zady, şu çäreni bizim çäremize geçirmeli. Ýagny halky üýüşüp hökman Gurban ýok bol diýmeler, mysal üçin bize iş ver, mysal üçin biz haklarymyzy isleýär, bize yerler paýla, bize aýlyklary ber, bize iksan kurs gerek gel, bize konvertasiýa gerek, bize bir topor ýa-ni haklar, hukuklar we bir topor temalar bar, şu temalary açyp şoň problemalaryny çözdürtmeli hökümete. Ine şol temalary mysal üçin banka barýany konvertasiýa edip ber, çağlarymyza ýa-ni nemeyi bermeli, valuty vermeli, konvertasiýa edip ber studentler üçin. İkinci, barýan türmeleriň öňüne edýän, üýşürýän-de prezidente ýüzlenýän, video ýapýan, zat edýän ýüzlenýän üýşüp biziň dogry anlaşmanyň ýa-ni şertlerini gowulaşdyrmaly, türmedäki oturan adamyň şertlerini gowulaşdyrmaly. Bize öň 6 aýda bir gezek, 3 aýda bir gezek dogry anlaşmany görmäni mümkinçilik berýän bolsaňyz, indi aýda bir gezek beriň diýip. Ýani kanuny çykmaly. Indi şu ýer çärler istendik ýerinde geçirip bolýar. Ine potroçylar suw alyp bilen okmy? Suw ýokmy? Üýşüp ýa-ni hekimle barıp suw talap etmeli. Traktora mehanizmler ýokmy? Hekimle barıp talap etmeli. Hekim şu ýerde prezidentiň vekili. Şu häzir bular şeýle bir vertikal wlas gurdular da, ýa-ni vertikal hökümeti. Başga gurumlar işlenok. Prezident, hekim, polis, MHM. Başga gurumlar ýok ýaly ine şolar işleýär. Şolar aýtsaň, şolar belki ýa-ni gurumlar edaralary ýöredýär. Ine şoň üçin gato dogry belläkeşdi Muhammed ağa. İstendik hökümetiň çäresini biz çäremize geçirip prezidenti işledip bilýär. Hökümeti işledip bilýär. Bizim häzir maksadymyz o prezidenti ýa-ni çüýrük tohumy gidirmeler birinji bilen haklarymyzy gormaly. Ine kanun esasynda. İkinci bilen biz agzybir bolup çärleri geçirmeli. Egerde biz çäre üýüşüp köşküne baryp ine Gurbanuň aýyp biläsen, onu ýeteriz zat ýok. Ýöne istendik ýerimizde magazyny produkty ýok, bahalar gymmat, ýa-ni bankda konvertasiýa ýok, bankda pullar bilen ok. İstendik ýerinde istendik çäreni geçirip bolýar. 10 mol, 100 mol, 1000 mol ýöne halkymda ýüzlenýär. Bir ýerde bir adam çäre geçirse gün üýüşmeli. Sen teman bolmasa da şol gollamaly. Birini gorkadýar we Gurbanyny gorkup başlaýar. Şu mesjid çäresinde ýa-ni Ramazan bayramyna Gurbanyny awaza gaç gitdi. Ýa-ni ministrler gorkup. Gaty gorkdy. Ölür ýaly gorkdy. Ýa-ni akylyň hemme taýdýar. Biz bular ýaly görmedik muny. Dagırdap nemedip gaty gorkdy. Görýäňizmi?
Yok belli de adam burada o halk kaptalını du hem de nardalığını biliyor, öz karamdadalığını biliyor. Bir adam şu tadı kıygırıp o gel şeyle yaşamaylın de ne bizim moğollamız de yurdumuz yurtta bağlamının nire ihtiyacı belli de bir direk pullardan polisiye gün verenek falan diydi oturdu halk şu tarafa gidiyor. O zaman o talpan önü hiç kim tutulmuyor, hiç kim tutulmuyor. Ava. Yok polislerim emhimede yağdadı yine Hem bizim kalkımı da burada. bir ikinci materyal görkezdi yine Adalet Radyosu men köplen süýlenýän yine şunun materialyny görkezmekam men bizim halkymyza haýyş etjek bolýan Adalet Radyosu ýyllar boýunça Türkmenistanyň adamlaryň haklaryny, hukuklaryny gorak Türkmenistanyň içindäki bolýan hemme ýa hadisalar beýan etgelýär. Şo ýerde işleýän adamlara şoň kunna şolar aýlykly işleýär şoň. Amerika bilen düşüşmelik we ýa finansiýerine durduruldy. Men bilýän näte Amerikada ine fondlaryny ýapdylar da etdiler. Şolar aýlyk berilen ýöne şol türkmen redaksiyasy işläp durşonda. Ne şol materiallar çykarýar, risk alýar. Anam Adaletlik radiosynyň jurnalistleri, aktivistler ýaly risk alýar. Hökümete karşı hökümete karşı da olar beýan edýär, ýöne hökümet özüne karşı diýip kabul edýär. Şoň üçin Gözel, Toýmurat, Ýogşun we beýlekler Faruk hemmetine men uly minnetdarlyk bildirýär. Köp sag bolun. Eger Adaletlik radiosu ýapylsa, bizim halkymyza kyn bol. Näme bolsa da Adaletlik radio içinde öz korrespondentler var. Näme bolsa şonuň berýän maglumatlary Türkmen ýüzü we Kronika we has ýanky dogry we şonuň işi biz görüp durýar, şonuň işlerini biz görüp durýar her gün. Şoň üçin hormatly watandaşlar gelin gollalyň. Siz Adaletlik radiosynyň saýtyna barynda öz kommentariýaňyzy ýazyň, gollaw kommentariýasyny. Adamlar şu ýerdäki hemme türkmen watandaşlarymyz pulsuz işleýär. Ýa olar kwartiralarını tölemeli. Aýlyk alyp ýanky çağlaryna eşik almaly, öňe eşik almaly, ýanky çykdyjary we şoňa seyretmeýän şolar muhty işläp ýörler. Şoň üçin biz minnetdarlyk bildireli. Komentar bilen podдержка berin, ýanky azyjyk şolary gollaly. Şu kynçylyk ýagdaýda Ýewropada işlemesen kyn. Bular diňe jurnalist bolan soň diňe şunu edilýär. Ine ýanky muhty ýagdaýda işläp durur häzir we şoň üçin taňlar ýalkasyny bildireli. Burada men şuta bir dat belleje. Men Adaletlik radiosynyň ýapylmagyny gollamak, olam ýöne geçen hepde Amerikan Suudi karar çıkardı yapmalı aylıklarından bermeli. Aylıkları ayrı berilýändir. Bidiňe Türkmen bölümde bütün bir näçe 72 dilde olan beredaçalar var. Hemmesini wastana etdiler. O zaman Ýewroparlamentem şulara degişli nemetdiler. Daba özümüz finansiýeli edilýärdi. Şol üçin bilen etýän iş uly ýönemen kritiki var dem etýän bular. Sebebi Türkmen bölümü yürek bilen işlana. Eger şunda yürek bilen işleseler, eger halkın söýseler, şu habarları näçe etdi. Köp habarlar berip bilýär Türkmenistanyň içinden. Şol üçin men bilen öz halkyn söýüp, öz borcuny bir kemsiz ýerine ýetirmegini talap etýär. Ýöne ýapjak bolsalar men gollaýan, toňuna çelin. İçine şu ortaya tarafı dağıtlı, pasteyan agentur ettiler, öz jurnalistlerin tallılar. Şol için Adaletlik radyosu saplanmalı, araştırılmalı. Men şoňam tarapdary. Ýöne gollaýanam, buna aýdyn. Hökmen Adaletlik radyosu işlemeli, gerek bolsa finansiýa kömek etmeli, hem de etmeli. Şunlukça pulun tek gelen o aýlykly işleýär. Ha gelen onu bilemem. Ýöne karar çıktı. Karar çıktı. Ol karar ýa prosedura geçinçe adarda geçinçe täden teljerip kim yapmaly, kim açmaly bir topar reforma girip dur içinde ýöne Türkmen azat ýa Türkmen redaksiýasynyň adamlar bir alt sanjak adam. Mysal üçin Gırgyzlaryň halk gör, Gırgyzyň redaksiýasy 30-dan 50 ýetýär. Kırgızstan bir küçük döwlet. Ýöne Türkmenistanyň 6 bolan şol hemme görýän materialyňyzy YouTube'da, TikTok'da,
Yankı Telegram'da ya başka Facebook değil bar nimelerde 6 adam ediyor şunu. 6 adam içinden maglumat alıyor, tayarlıyor, video süjet ediyor, tekstli süjetler ediyor da şu 6 tane redaktörü işliyor, giyece bunu işliyor. Ne şunun için ben bütün demokratik opozisiyanın adından minnettarlık bildiriyen, gayret edin, halkımızı gollan, şunun aylıklı işletenlerden bir gün tölerler. Biz yine hükümet suratda Azatlık Radyosu'nun saytına girip podдержка beremeli. Tebebi şular yok ol kiste, ya şular işin taşlak kiste, ya şular yankı dursolar bize kıyınmor. Bize neçe köp jurnalistler, neçe köp Azatlık Radyo ýaly nime bolsa şunça biz projektleri Türkmenistan'ı nime edip korrupsiýaları ýol, yani hakları, kanunları yürüdü bilýär. Şoň üçin olar öňüm uly işler edýärler. Muhammed Ağa'nın pozisiyası beýle men oňdan ırza bolamok, men pozisiýam başga. Men şoň edýän işlerini görýän, okatdyň, berýän maglumatlary, käwagt näde o maglumatyny berýärler, olam dogry bilen berýär. Näde durmat bizi alýarlar, olar alýarlar. Ýöne esasy Türkmen kontentyna patok informasiýany Türkmen yani içinden gelen informasiýanyň 80%'ni şular edýär. Şunu her qırar çekilse bir sebep bilen şu 80% informasiýa ýok. Hakykat informasiýa. Şoň üçin ýyllar boýu işläp gelýär, bir topar adamlar işläp tutuldy, türmäge basyldy, ýa-ni jebir çekdi. Şoň üçin hemme şöyle işlen adamlara men öz minnetdarlygymy bildirýän, köp sag bolsun diýen, şunkuny aýlykly işlenlere de köp sag bolsun diýen gaýrat edin. Durumda kansa biz badyr, biz sizi gollar. Gollap bildiğimizçe bizde de finansiýerler yok, bizde de hiç kim pul bermek, öz pulumuzy goýup işleýär. Bizde may bolsa biz hökman kömek ederiz. Ýöne Azatlyk Radiosu azat bolan soň hiç kimden pul almaz. Minimum biz şolary ýa-ni öz sözlerimiz bilen gollamaly. Kyn görmän, bizi görýänler şu efirden soň gidip Azatlyk Radiosyna öz kommentariýaryny, golluk kommentariýaryny ýazyn. Kim tanýan bolsa, tanamayan bolsa, şoň hemme türkmen garşanlar. Amerikanlı yok, nimeli yok. Hem bir ýaly Türkmen vatandaşymyz. Olum bir ýaly risk alyp, olurmuş beýan edip, olum üstüne töhmet atylýar, geldi kariden başlap töhmet atýarlar üstüne. Olum elbetde iyi işleri köp edýärler, ýalňyşlar ammadyr, elbetde ýöne şonu da şonuň edýän işi Türkmen opozisiýasy üçin, adalatly üçin, demokrat üçin ummaly iş edýär. Şunu bellek geçmeli. Yine gelin şunu dinleyelim, şunu taýýar eden reportajlaryny, ondan bizim özümizden goşup şol materiallar doldururuz. Türkmenistan'da orta mektepler 12 ýyllyk bilim tertibine geçeli bäri 10-njy sınıfy tamamlayan okuwçylar şol ilkinji ýa-da uçurum bolarlar. Emma 2013-2014-nji okuw ýyllarynda durmuşa geçirilip başlan bu täze okuw tertibiniň netijeleri okuwçylara we olara berilýän bilimiň hiline şu çatdaçyny täsir ýetirmegini dowam etdirýär. Şol 8-njy sınıfda okuyan okuwçylar bir sınıfdan başgasyna geçiş egzamenlerini tapşyrmakdan boşadylypdyr. Azatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň söýlerine görä bu ýagdaý 9-njy sınıfa geçen okuwçylaryň indiki okuw ýylynyň dowamında ýene-de şol bir okuw programmasyny gaýtalamaly boljakdygy bilen bagly. Mekteplerde 8-nji sınıfda okuyanlar 9-njy sınıfa geçseler-de okuw dersleri 2 ýyllap gaýtalanýar. Dip Azatlygyň çeşmeleriniň biri 1 aprelde gurrun berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetde şolan bilim budagyndaky ýagdaýdan habarly çeşmeler 8-nji sınıfda okuyan okuwçylaryň sınıftan sınıfa geçiş synaglardan bökdürilmeginiň Türkmenistanyň bilim ministrliginiň görkezmesi esasında amala aşyrylýandygyny aýtdylar. Munyň sebäbine bilim ministrliginiň çynownikleri Türkmenistanyň orta bilim berýän mektepleriň orta bilim hakda berilýän sertifikatlary 12 ýyl geçirmek bilen baglaýarlar. Dip çeşme gurrun berdi. Göz öňünde tutulan häzirki bilim tertibini çeşme şeýle düşündirdi. Ýagny mundan öň mektep 11 ýyllyk orta bilim bereni bolsa geçen ýyldan 12 ýyla geçip häzirki 8-nji sınıfda okuyan çağlar indiki sınıfda almaly mowduklary geçeni sebäpli ikinji gedek synawdan geçmedi ýaly ders synawlaryndan bökdirilýär. Dip anonimlik şertinde gurrundeş olan çeşme aýtdy. Bilim ministrliginiň resmi websaytynda orta bilim programmasynyň durmuşa geçirilişine degişli jekmejek düşündürüşler ýok. Azatlyk Radiosu saýtda görkezilen telefon belgilerine jaň edip maglumat alyp bilmedi. Bilim budagyndaky ýagdaýdan habarly çeşmeler orta bilimiň 12 ýyla geçirilmeginden soň okuw tertibiniň örän bulaşykdygyna öňe çekdiler. Umuman formal taýdan dünýä standartlaryna laýyklap 12 ýyl okumaly edilýär.
Ýöne muňa garamazdan mektep programmasy bulon bujor ýagdaýa düşdi. Sebäbi ýokardan görkezme esasında edildi we yeterli taýýarlyk görülmedi. Dip Çeşme belliýär. Türkmenistanda orta mektepleriniň 12 ýyllyk okuw tertibine geçirilmegi baradaky karara 2013-nji ýylda gol çekilipdi. 2013-2014-nji okuw ýyllarynda durmuşa geçirilip başlanan bu programma laýyklykda şu ýyl 10-njy sınıfy tamamlan okuwçylar ilkinji ýa-da uçurum bolarlar. Olar esasan 2007-nji ýylda doglan okuwçylar. Ýatlatsak orta bilimiň 12 ýyl tertibine geçirilmeginiň netijesinde 2014-nji ýylda mekteplerde uçurum bolmandy. Orta mekteplerde 12 ýyllyk bilim bermek jörýeti programmanyň işlenip düzülmänligi üstümizdäki okuw ýylynyň başynda belli boldy. Şonda Türkmenistanyň kronikasy näşridi bir 10-njy klass okuwçylary üçin däl eýtim bir näçe sınıf üçin derur okuw kitaplarynyň çap edilmänligini ýazdy. 11-nji sınıfda okuwçylar 10-njy sınıfda okan sapaklaryny gaýtaladylar. Indi muny 3-nji ýa-da gaýtalaýarlar. Uzak wagt bäri muallimler üçin okuw gollanmalary ýok. 2022-nji ýyllar aralygynda dolandyran Gurbangul Berdimuhammedow mektep biliminiň dowamlylygyny 10 ýyldan 12 ýyla çenli ýokarlandyrmak barada 2013-nji ýylda karara gol çekende bu özgürtmeleriň bilim ulgamyny güýç we wagt döwrüne gabat getirmek we mektep okuwçylarynyň gözýetimini giňeltmek hemde häzirki zaman tehnologiýalary baradaky bilimlerini çuňlaşdyrmak ýaly maksatlara gönükdirilendigini wada berdi. Şu günler Türkmenistana howajylyk ekinlerine ýygy işleriniň gyzgynlygyny dowam edýän döwrüne produkda karhanalarda yaramaz iş şertleri, zähmet haklarynyň pes bolmagy bilen bagly ýagdaýlar sebäpli işçilerin köpçüliklerin öz islegleri boýunça işden çykmagy bilen bagly wakalar köpürýär. Türkmen Oba Hyzmat Döwlet Birleşiginiň Mary vilayat şahamçasyna işden çykan mehanizatorlaryň ençemesi özleriniň daşary ýurt döwletlerine has oňat iş mümkinçiliklerini tapyp bilýän Şäherleri köpçüliklerin işden çykyp başladylar. Olaryň ençemesi öňünden duýdurmazdan iş gözleginde daşary ýurtlara çykyp gidýärler. Bir injiner Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda aýtdy. Şu günler Türkmenistanyň möhümlüğin obagyjylyk işleri alınıp barýar. Gowaça meýdanlary ekşe taýýarlanýar. Boğday eklen meýdanlar mineral dökünler bilen imitlendirilýär. Ötüş suwlary tutulýar. Şeýle-de ýer almak we bakça we beýlik azlyk ekinleri ýygy işleri dowam edýär. Hususan gowaça meýdanlaryna ekşe taýýarlyk işleri mehanizatorlaryň zähmetini, tehnika işini talap edýär. Mary Oba Hyzmat Önümçilik Birleşiginiň Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan işgärler şu wagtda şeýle özleriniň ençeme öňünden duýduruş bermeden Russiýa ýa-da beýleki daşary ýurt döwletlerine iş gözlegine gidenliklerini aýdýarlar. Käý ýerleri telefonlaryny öçürüp barjak ýurtlaryna barandan soňra messengerlerden hat iýerip işlerini terk edendiklerini aýdýarlar. Diýip maraly injiner aýdýar. Ol şeýle ýagdaýda karhanaanyň käbir kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýanlygyny, öňünden taýýarlyksyz täze işgäriň gözlegine çykmagyň hemde olary ýetişdirmegiň wagt talap edýändigini aýdýarlar. Iň bolmanda öňünden duýdursalar, biz täze işgär tapardyk. Häzir paraňyzam gerek däl, puluňyzam gerek däl. İşletiniz bolýar, diýsem adam tapamyzok. İşgär tapylan halatynda hem öň tehnika dolandyryp görmedik. Ýa-ni bir harby gullugy tamamlan oglanlar ise gelýär. Olara tehnika dolandyrmagy doly öwredýänçä 4-5 aý gerek bolýar. Diýip Tehnikalara hyzmat ediş edarasynyň bir hünärmeni aýdýar. Bu döwlet birleşigi Türkmenistana obagyjylyk işini tehnik hyzmatlaryny üpsün etmek öz üstüne alýar. Adatlyk radiosynyň habarçysy soňky köpçüliklerin iş terk etme torkunyny Türkmen Oba Hyzmat karhanasynyň işini terk edip daşary ýurtlara çykmagy başaran bir näçe maraly mehanizator bilen gurrundaş bolmagy başardy. Bizim Türkmenistanda bir ýylda alýan aýlygymyzy bu ýurtda bir aýda berýärler. Diýip maraly mehanizator aýdýar. Türkmenistanyň köplenç iş eklenç gözlegine ýaly daşary ýurt döwletlerine çykýarlar. Biz daşary ýurt döwletine çykyp özümizi gerekli adam hükmünde duýup başladyk. Öňler gul ýaly işleýän ekenik. Diýip mehanizator aýdýar. O Türkmenistanyň özleriniň 2000 manat çemeti zähmet hakyny alanyklaryny bu pulun maşgala eklemäge ýetmänligini gurrun berýär. 2000 manat pul meniň özüme de ýetenok, üstüne maşgala eklemeli. Işin gapdalanym girdiji gazanyp bolmaýar. Öňler hususat hojalyklaryň ekrançylyk meýdanlaryny sürüp tekilep 5-10 manat gapdaldan girdiji gazanardyk. Soňky wagtlarda ýoly başçylar şol 5 manatdan 1 manatyny bize berip ganunlaryny özleri alyp başladylar. Diýip mehanizator aýdýar. Ol özlerine döwlet tarapyndan alynan tehnikalar bilen esasy işin gapdalaryny hususat hojalyklarda işläp näçe girdiji gazansalar şonuň adyndan 80 göterimli ýol başçylary geçirmeli bolanlyklaryny
Bu ýagdaýyň bolsa özlerine goşmaça girdiji gadamaga mümkinçilik bermänligini gurrun berýär. Türkmenistan 2000 manat valyutanyň Garabağlardaky alış-salyş bahasyna tas $100, resmi kurs boýunça takminan $570 barabar bolýar. Türkmen Oba Hyzmat Döwlet Birleşigi 2024-nji ýylda Türkmenistanyň oba hyzmaty mesleginden bölünip aýryldy. Türkmenistanyň bu produkty işläp ýurtdan çykmagy başaran marly mehanizatorlar zähmet takdirlen bir hatarda iş şertleriniň hem yaramaz bolanyny aýdýarlar. Meselem, bir ekrançylyk meýdanynda 2 sagat nasyp gören bolsaň, duýdansyz gelip başga etraplardaky ýokary wezipeli emeldarlaryň ekrançylyk ýerlerinde işlemegi talap edýärler. Şeýle ýagdaýda biz käbag solo etraplara gidip 15-20 günläp öz tekniklarymyzda bolmaly bolýar. Bu biziň lapymyzy keçirýär. Üstüne bu zatlar üçin goşmaça hak tölenmeýär. Deyip marly mehanizator aýdýar. Ol da şary ýurt döwletine bir meňde işleri ýerine ýetirip has köp zähmet hakyny alýanyny we has oňa şertlerde işleýänini aýdýar. Daşary ýurtda biziň alýan aýlygymyzdan daşary tekniklarymyz hem ýangıç ähtiýat saýlary bilen üçine dilýär. Türkmenistandaky ýaly almadyk zadyňa aldym diýip gol goýdurmaýarlar. Deyip mehanizator öňkü işini döwlet tarapyndan üçin edilen ferişdelere salgılanýar. Olmar Oba Hyzmat Önümçilik Birleşigine işlän döwürlerine özleriniň her bir teknik üçin Muhammed ağa, şunda duraýyl galan biz özüň aýdaýar. Bolny şöyle. Şimdi senin şu materialda şeyde diýär, şu mehanizatorlar işlerini taşlap, köpçüliklerini işlerini taşlap gittiler. Neme ýanky Orsyada, Türkiýe gidip şo ýerden ýanky mesajy berip, arda ýazyp şo ýerden işden çykdylar. Bu ýanky o hojulukda işleýän adamlara, ýanky o hyzmatynda işleýän adamlar şok sebäbi işleriň bady iki ştat gelýär, bu mehanizatoryň ýok bolýan, hemme zat dur. Täzesini goýjak bolsaň gatda der 4-5 aý taýýarlamaly. Mundaşyndan biz ýene bir informasiýa bereli, Azatlyk radioda aýdylmaýan informasiýa. Häzir Türkmenistan 500 goly Kytaýdan traktor aldy. Ýani mehanizmler, kombaynlar, ýani däňe ýygyş kombaynlary, paxta ýygyş kombaynlary aldy. Şolar gelenine ine häzir täze geldi. Şolar aljak bolsaň $500 zähtke bermeli Muhammed ağa. Mehanizator bolup şonu aljak bolsaň $500 zähtke bermeli. Häzir tanşyň bolsa $200-300 bilen at bolýar. Ine onu aldyň. Enjamlar, gurallar içindäki şeýle bir pet hili. Ýani traktor ýöne döwülip ýatyr, çydanok diýär. Şonuň üçin ol döwülse-de ýene öz puluny bejermeli bolýan. Umumy şonu $500 berip alsaň bankrota düşýän. Inni şondan hem ýani mehanizatorlar şonam alat berenok diýär. Diňe çykdyjy. Täze bolsa-da ýani köpegidenok enjamlar, gurallary çalışmaly bolýar. Çalışak bolsaň Slada barsaň diňe pul tölemeli. Hökümet öz işini ettirjek bolsa traktor berýär, onuň zapçatlaryny John Deere diýdi, Case diýdi, beýlekler diýdi, Class diýdi. Ine şol kombaynlara zapçatyny nimeçek bolsaň, sen Slada bar pul berip almaly. Oňa gidip oňa nimet nok gelýärdir, muň paxtasyny ýygnaýardyr, muň dänesini nime diýärdir, gapdyrlan ondan gazanýardyr. Häzir onam et bolanok sebäbi potrutçulun köp ekişi ýok sebäbi bir adama berildi, bir 10-20 tane potrutçulun ýerleri bir adama berip ýa pasrenik goýuldy, şol adam beýlikleri öňkü ýerlerine gul hökmünde görüp ektirip zat edip ýör. O ýerde orýal ekişi ýok, orýal giýdejam ýok. Onuň üçin ol mehanizatorlar pul berýärli. Gara buluşuk. Meniň aýdýan ataly ogul döwlet dolandyrany. Şol aşağıda nämetseň şonu edin. Ýagny halk galmasa bolýar, lal edin de oturun diýip ýani bular şoň üçin aşağıklary polny korrupsiýaga giripdi. Hemme de Türkmenistana diň oguzlukda mehanizatorçylygym ýani o hyzmatym hemme de. Inni bulun bir uly bir katastrofik problema biri ýöne başga bir katastrofik problema bar Muhammed ağa häzir. Ine biz maglumatlar alýar. Polisdaky işleýän PPS, o köçede alkaçlary ýani köçede düzgünçükleri seredýän adamlar, olaryň köpçüliklerini iş taşlap başladylar. DPS'likler ýani gaýlarym köpçüliklerini iş taşlap başladylar. Sebäbi olardan günne 5 manatdan 10 manat şelli korrupsiýon ziyartka getirmeli başlyklaryna diýip talap edilýär. Olaryň halkda pul ýok, biz alyp bilemdik.
öz ýa-ni maşgalaň pulunu bermeli bolýar. Maşgala näýlet diýeli? Ýok, näme gerek? Maşgalaň agzyndan alyp taňa zyatka berjek bolsam gerekkä işiň diýip köpçülikleň taşlaýarlar. Oň sebäbi näme? Sebäbi bir topar adam daşörde gidip Türkmenistanyň ýyllar boýy 1,5 milliarda gowrak pul bizim halkymyz Türkmenistana iyi berip Türkmenistanyňky adamlar saklaýardy. Ýagny olaryň sosial problemalaryny, aýlyklaryny, kwartiralaryny, jaýlaryny urmana bir topar zatdan saklap gelýärler, öz doganlaryna şoň. Şolar talap, polis, MHM, ýa-ni şolardan pul alyp ýokary zyatka berip özüni saklaýardylar. Adally. Sebäbi deportlar köpelli, vizalar gizildi. Inni öňkýär Türkiýe ýa-ni viza alyp 1-2 ýyllap bolýarlar. 3 aýlyk, 1 aýlyk izin alypmady. Öňkýär bolanok inni şu Orsiýada, Rossiýada, ýa-ni Türkiýede, Gruziýada, Polşada nimelerini güýçlendirdi. Inni çykmak kyn boldy. Häzir Amerikada 1-nji maýdan men ýalňyşmasam vizalary ýatyranokda güýçlendirýär. Inni öňkýär alyp bolanok. Garaz inni türkmenler beýleki döwlete gidip gulşuluk etmäne ulaýan mümkinçilik ýok diýmek. Daşyndan gelýän pullar ýene-de azalar kesse, onsoň şular bir-birini talaýmasa, ýa-ni MHM bilen polis pul ýok. Bular bir giýenler, halk talaýan giýenler. Men şoň üçin öňüme aýdym, eger biziň halkymyz 3 aýlyk Türkmenistana berýän pul dursa, ýöne mörse dursa, Türkmenistanyň içinde ýaşayan adamlar Burwanyň ýerin aşagyny tapýarlar, köçede köşküňini asýarlar. Men muny toşna bilýän. Şoň üçin häzir inni şu zatlar ýestesin tarapyndan ýa-ni öz tebiği tarapyndan bulup başlady. Şoň üçin mehanizatorlar daşörde gidýär, ýa daşörtlerin ýarynda olarak bolýar. Türkmenistanyň içinde 10 aýda 1 müküde olarak bolýar. Bu bir aýda sen 1 ýylyň pulunu alyp bolýar daşörtde. Olam hiç sen üstüne gıýgyrýan ýok, MHM'den işledýän ýok. İýiden akşama çelip bir ýylyň ýerini türüp, olam taňa bas çelip gorkudyp taň uraýanlar ýok. Barýan azat ýurtda azat internetiň we hemme zadyň we çölüňi ýa-da diýen magazyny diýen köçde seni polis saklaýan ýok, onam çöp bolýar. Vizaň, dokumentyň kimden oňorsaň onam çöp bolýar. Umuman daşarda gulçulukda dokumentsiz ýa-ni kanun bolup ýüräniň Türkmenistanyň içinde kanun esasyna aýlyk alyp ýüräninden has gowy. 10 esse gowy. Bu näme diýjek Muhammed aga? Valla aýtmaga hiç tat ýok. Türkmen ýagdaýy da Türkmenistan döwlet diýýär. 32 ýyllap Türkmenistan öz başlyk boldy. Özüm konstitusiýada ýazylan Türkmenistan kommunistik döwletde bazar ykdysadyetine geçen döwlet. Şu neçelliğin yer meselesini çözen. Şu neçelliğin yerleri dayhallara vermeli. Halkın eýeçiliginde bolmaly, dayhalanyň eýeçiliginde bolmaly. Hükümetin traktör alıp gelmek neme hajat ýok. Hükümet traktör almaly. Hükümet halka pul vermeli, mehanizatorlara kredit vermeli, koy özleri aldylar. Dayhalanyň özleri aldylar gerek tehnikalarny. Olan zapçasyny döwlet edarasyndan almak gerekke. Ona ýörýte biznes struktury ýaýraýar, şolun bilen özleri hasaplaşýar, özleri alýar, özleri. Şol üçin döwletiň bu zada goşulmagyna haky ýok. Ýöne bu karamdadylar halkyň eýeçiligine hiç zat berjekkä bolup, olar kul etjek bolup, maňa bagly bolsun diýip, bulary özüne baglap kul edip taklap atýar. Şol üçin hem atlaryna da raýat diýär, raýatlar Türkmenistanyň diýär. Raýat diýmek şo kul diýmek. Feodalizm döwürdäki neme şu goýulýan lakap raýat diýip. Arbab raýat diýen o şondan. Arbab raýaty var, şo raýaty. Bular şonu grajdana da raýat diýip goýdular. Şol üçin bu haramdadylar şunu ýanap. Ýöne men Türkmenistanlara ýüzlenjek bolýan. Şu döwlete işleme. İşlemen, işten çıkın. Näçe işten çıksanız şu hükümetin yıkılmagyna kömek ederdiniz. Ýurduň düzelmegine kömek ederdiniz.
Mümkün 1 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay, 1 ay kösenirsiniz. Yöne amıklık biz şu meseleleri çözüyor. Dayhallı yerine yetip olya, mekanizatörlü öz traktörlerinin yetip olya, halk öz yurdunu işlep bilye, polisiyalı adamlar köset, bir kanun yolu bilen pul kazanmalı, bolmaya devlet hükmen, her bir devlet gelasin. Hükümetin içindeki işleyen adamlar dasta atışında yaşatmasa korrupsiya olya. Şol için täze gelen hükümet hükmen hükümet işgärlerine o alıktılar da arkayın kanun yerine getirir yana, kanuni işler yana, halkının önünde kellesini kaldırıp gelir yana. Şunu şu zatlara yetmeyene hemme şert döreye. Şol için işten gidin. Bir minut şu hükümete işleme. Şu adam şu proses başlarını, polisiyede işten gidiyordu, dayhallı da gidiyordu, mekanizatörle, muallimle de işlemeli. Hem şu neçelin Türkmenistan'ın şeyle milyarlarca neftin gazdan gelen pulu var. Kitap meselesini çözülmendir okuyucular. Okuyucuların kitap meselesini çözmendir. Gözüne getirin vatandaş. Kitapları yoktu. Bizim gelecekki çağlarımız bir derek gidip vaktini yitiriyor, eline kitap yok. Encamları yok mekteplerde. Muallimleri ucipte aylık bilen öz kulları ediptir dine berdi Muhammed'in kitabını okutmalı. Kerim'in koşan koşularını okutmalı. Şulardan dinmalı ben. Şulardan dinecek koldan iyi işleme. Sesinizi çıkarın. O zaman hükümet özüne gelir. Ne için men gidip hükümette işlemeli, pul verip hükümetin işine girmeli. O zaman ucuzda aylık almalı. Hemişe de gidip öz dengduşlamdan, grajdarlardan, halktan, karnaşlamın yiyecek çöreğini ağzından alıp da yine hükümet yolbaşçılarına pul verir. Ne için? Ne için? Şu zatla şeyle hemişe kalar mukaddime. Şun yana haram pul size hiç vakt nesip etmeye, siz cinayet yol bilen şu pul etyen. Bir kanun şu pul kazanyanız çağalanız ekleyen. Şu bir yerden urup çıkıyor. Şol için öz vicdanınızın önüne arısta olacak o zaman. Gelecekte öz çağalanızı asuda durmuşu, kovdurmuşu, üpçün edecek o zaman işten çıkın. İşlemeyin şu haramları. Eyyem yıkılıyor. Hiç başka mekanizmi yok şu yurt dolandırma. Doğru diýär Muhammed abi. Ine menem özlerimde Türkmeniyet gazdaky işleyen adamlara ýülenýär. Siz näme çaýla alýar? 400, 500, 600 dolar aýlyk alýar. Näçip Amerikada, Ýewropada siz ýaly işleyen adamlar 10, 15 bin, 20 dolar aýlyk alýar. Siz bolsa 400, 500 aýlyk alýar. Sebebi sizin öndürýän öňüňiz gara ýa-ni ýüýtü bazarlarda satylýar. Türkmenistan gazyny bütün dünýä bazarda satýar we onu buradan valyuta alýar. Newede de gara da hemme da. Näçip şol zady Amerika, Ýewropa satyn alýar we öz gazawiklerine, neftýanliklerine şonça pul berýär. Näçip Türkmenistan berýär. Şoň üçin köpü üçin işlemäň. Sizin dol hakyňyz bar. Sizin zähmet çekip öz gara deri bolup işleyen hakyňyzyň dol şertde almana hakyňyz bar. Her bir 100 dolara yaşap bolýarmy? Aýdyňyny Türkmenistanda şu dine bir iksan çağıly bir maşgala yaşajak bolsa diýmedim diýene 400 dolar dine iýmana gidýär. Çağın giyindirjekkämi? Mektebine okuwuna kitap diýdi, depter diýdi, ruçka diýdi ve mektepden ten talýalar, o zatlary ten töljekkämi? Onsoň özüňe, maşynyňa benzin diýdi, harajatlar diýdi, aýal maşgala harajatlar diýdi, aljakkämi? Diýmedim diýene şu bir maşgalany saklajak bolsam, diýmedim diýene 600 dolar pul gerek. Minimum 4 adama. Minimum. Onu 100 dolara saklap bolýar. Onu ýürüýte diýe gurbany bilen terdar näçip halkymyzy garyp eder ýaly. Şo ýöne işgörler spesnaz bolup içinde bu derden bu derde girip ýa-ni bizim bilen işler bolmasyn diýip
ýüti garyplykda saklaýarlar. Garyp adamyň diňe bir problemasy bar, näme çağlar eklemek. Inanyň sen çağaňy eklejek köp ylgasaň ömrüň ötünçe ylgasaň ömrüň ötüp gidýär. Bir ýerde ölüp galýan. Şoň üçin daşna çykýan bizim watandaşlarymyzda uly gulçulukda şo daşyna gulçuluk Türkmenistanyň içinde gulçulukdan 10 esse gowy. Şonu gidýärler. Olan bir gulçuluk. Bez dokument birinin nimetine iyilere $1000 veren olsa 500 tölenýär, 600 tölenýär, yani kemsidirler. Ýöne şonda da şonuň alýan aýlyklary Türkmenistanyňdan 10 esse uly ve şoň bilen bular jaýyp bilýär, maşany saklap bilýär, gara gidýär de kösenýär, risk alýar. Bir topar düzgünler bolýar, bir topar tehnik bizapaslyk bolýar. Maşgalatyndan aralışýar ve maşgalatynyň çağlaryna terbe bermeýär, ejetini mehrini almaýar. Ay gara diňe problem. Näçip şu zatlar biz çekýär? Burada Şoň üçin yani men- neftiyanlıklar aýtýan sen $500 alýar diýende. O $500 alýanny bildele bütün polisiýa, prokuratura hemme şu buyrukdaşlar. O çağında yetirmeýärler onu. Branşlar hemme kişi. Şkakan nerede işte ta diýdim gollu guturdy. Karnaşyň daşar ýurtda boldy, gün meren akly. Gün meren sen osan şu zatlar görüp nätirip şu ýurtda ya. Biznesmenle diýe aňyrda gün meren akly alma hemme şu günne bir dakikadan 10 tane möjegi başyň diýe gelýärler. O şu ýurtda näle ýaşap bolandy? Satylýan TikTok'da satylýan partiýalar görýärmi? Şu biznesmenler, çinovnikler satýar. Çinovnikler hem çydanyp. Sebäbi olaň 3-4 tane lübownçylar we ol we bu we pul gelen okýar. Ine Götürmeden aljak bolýarlar, bu türmek pul Awo. bermeýärler. awa balkyn ine men size görýän DPS-den, PPS-den aýdan zady. Ýene şu türme barıp işe girmedek, şu ýerden ýa-ki so adamyň soňky puluny alaýmadyk, başga ýerde özümiz eklep bilemdi. Bular öz nimelerini açdylar. Ahir hakykat aýtdylar. Bular aýlyga ýaşaýan näle ekeni? Bular ýa-ki halky talap şoňa ýaşaýan ekeni. Indi halky Tamam. talap ýok. Indi bular ýaşap bilen ok. Men size aýdyn bir zady. Şul hökümet däl. Türkmenistan döwlet däl. Bular näme diýär? Men sizin как будто arkadaňyz bolaýyn, ýöne öz tohumyň arkadagy bolaýyn. Beýlek diýär, men как будто prezident bolaýyn, ýöne puluňyzy gulaýyn. Çinovnikler diýär, men как будто ministr bolaýyn, ýöne maňa pul getirin. Polisler diýär, men как будто ýa-ki prawagyndy organ bolaýyn, ýöne men sizi talaýyn. Adamlaram menim как будто işen bolaýyn, $100 alan kişi bolaýyn, ýöne başga ýerden pul gazanaýyn diýip hemme zat ýalan. Näçe biz normal edilemdi. Al minimal aýlyk 850, 3,5 moçelli bizim mümkinçiliklerimiz var. Türkmenistanyň Gurban bilen Serdar ýegenler, pegenleri milliardlap oğurlamalar. Ýylda 9 milliard oğurlamalar. Ine şu pullar paýlanta, ine aýlyklar ekonomika işlep başlaýar. Bir kurs bolýar, onu gizlemek gerekler. Gara bazarda giýjelerine, ýa-ni MHM gelýän puly hökümetiň ofitsialny gelýän puly nizakonly alyp gara bazarda özü garadan işlep, özü salgytlaryň naloglaryny tölemän, kanun bozup, falşiwy ýa-ki öň neme diýerler, ýa-ki falşymanetçikler. Şol reali valyutany gara bazarda gizlin satyp, o ýerden hem ýene Merkez Bank edip, bunyň öýleri gizlin operasiýalar edip, bunyň öýleri konstitusiýany, haklary, ýa-ni düzgünler bolýar, bunu tutup şu giýje MHM pul alıp bazar eltýän bolsa, dör tutup şunu tutup et bolýar. Незаконный оборот valyuty. Bunu düşünen okun karşılattıra. Bunun Serdar'ın yankı görkemesi var. Sebebi Merkez Bank'ta ve iqtisadi ministerlikte bir akıllı adamma şeysek bir saklap bilyat manadı bolma saklap bolma. Sebebi ekonomik işlen o. Денежный sistemi işlen o. Bank sistemi işlen o. İçinde aylınç yankı telekeçilerin, firmaların, kurumların, edarların arasında aylınç sistemi işlen o. Muhammed Ağa hazır bilýärmi? Ine şu meçhitlerde biz bayram namazyny geçirdik. Onu bir topar adamlar aldy. O 30 moğoly adam büdjede aldy. Häzir martyň aýlygyny berip bilenok. Niden aljagyny bilenok. Men size bir zat edeýin. Bir näçe aýdan aýlyklar çekiler durar.
pul yok. Şoň üçin biz bir günne şunu çalışyp bilýäris. Protest etmeň. Emeze 1 milyon variantyň birini aýdaýyn. 3 günläp işe çykmaň. Molimdan başlap, ministrlikden başlap, Neftiani, Gazavik, ýa-ki JKH, Oğujalyk, Mexanizatsiýa hiç kim işe çykmaýlar 3 günläp. Telewizione gurbany aglap çykyp etmese men zat bilmedim. Näme diýseniz etjek diýip. Ine Hytaýyň ýan kontrakty durýar. Derrew Türkmenistana basçylary diýär, bular ýeriň aşagyny görlerler, bular gaçarlar. Gaçky diýerler Türkmenistan. Bolly protesta gitmeýän merekkä. 3 günjük işe çykmaň. Palistan, MHM'den, Neftiani, Gazavik, Molimler, şoferler, avtobuslar, skor pomoç hiç kim çykmaň. Gaýrat edip 3 günlük ýa-ni iýjek taraplaryny alynda 3 gün ýapyň hemme abi. Yaramok diýip. Şular gaçky diýär. Bolly mesele çözüldi. Ine iň aňsat, iň neme, bizi köçede gezmek gadaganmy? Bolýa, yaramzok, boldy, всё, sabotaj. 3 günjük. Boldy, mesele çözüldi. Şoň üçin munyň variantlar köp. Näçe siz gulçulukda muhty işleýäňiz. $100 paýlak görsen günüňe $3 bolýar. Oy 4 bolsun. Günüňe onam fikirde berýärsiň näçe bolýar? Şu 50 santim sağladın ha. Nerede var bu royal tarif? 50 santim. Avrupa'da minimum $15 euro. Ofitsialny eline 10 verilýär, 12 verilýär, 15 verilýär ve üstüne ýa sosial wyplatlar verilýär. Minimalna $1,500 35 sağladığına ýa 151 sağada $1,500 verilýär. Euro verilýär. Onun içinde ýa-ki hakykatdan 2500, ýa şu $1,000 $1,000 eurosy gidýär sosial naloglara. Men günde töläp durýar. Sosial naloglara gidýär. O diýmek näme? Haçan işini sen taşlasaň, ýa bir sebäp bilen işsiz bolsaň, şu $1,000 geçirýän puluň ýylyna aýdyp gelýär. Hazar $1,000 150 euro paýlaýyn. Näçe bolýar? Senin sağadyňa 20-25 euro bolýar. Siz o 50 santim alýaňyz, bu gulkünç, gulçuluk bol. Gulçulukda muht. Näçe işleýär? Goý ýa-ki ekrançylyk et, her adam avtonom öz gününi görüp bolýar. Ekrançylyk et, takçylyk et, howlingde bir zat et, miwetini allar, dışa taýalyk gör, ýa-ki nimet unuň al, öňünden alyp goý, boldy sen avtonom. Hökümet bar ýok. Bunyň jogapkärçiligi bar. Hytaýyň öňüne, bütün dünýäň öňüne bir topar nimeleri çekdiler. Bular ýa-ki borçlar bar, bizim borçlarymyz ýok. Eger döwlet bize ýa-ki döwlet diýip halk diýip görmese bizi, onu öldür tolgasyn döwleti. Men size aýdyn, hekimler gapyma aýlanar, aýaňyza ýykyrar, aýaňyza oňşar, gaýra edip işe çykar diýip. Aýdyn, men muhty işlemem. Maňa $300 aýlyk bermesem, olam 45 saat hepde işleyecek, ondan köp işleyecekler. Men işleyecekler. Ine öz hakyny goramaň usuly. Boldy. neme Murada häzir Amerikada Elon Musk bar da ol Trump'ın eline metip häzir işden çykartdy da şonu endi çykýar diýär bir hepdeden gitýär. Halk näme etdi? Tesla maşinleri almany başlady. 30% prodajat aşağı kaçtı. Görýän halk näil täsir etdi? Türkiýede şu an 200 tane Türk studentleri zabastok etdiler, halka çağırış etdiler. Harid etmän. Mağazalardan harid etmän, hukumeti golluyor. Erdoğan därdejek bolmadı. Çeli problemi de ýurda döretdi. Şol üçin mun ýanak mehanizmlar hemişe täsir etýär. Pikir etmän täsirsiz mukadim. Şu Türkiýe ýanak güýçlü döwlete de öz täsirini, Amerikadaky şol ýanak güýçlü döwlete de täsirini etýär. Siz eger işden gitdiňiz, hukumet paraliza etýär. Şunu bilgin. Şun aýtdyňyzmy şonu? Şu gitmäni şu halk näçe adam şoňa barmasa, şonça hukumet paraliza etýär. Şunu bilgin. Şol üçin bir de biraz häzir inni bir çağırış etmenler, bir topar halkyň içinde hormat goýulýan, tanalýan zatlar çağırış etdi, onuň organize oluny bolýar. Bizde häzir şo kemçilik bar. Biz ýöne bar, ýöne şu atdan bir aýtýar halk. Barmaň işe, barmaň. Köpçülüklerin iş taşlayış etmeli. Yine ün söyleyeyim. Türkmenistan
Näl iki atalı ol talya. Öndürülýän öňümi satyp pullany alýar. Eger öňüm öndürilmese, bunun pulları ýok. Şular atalı ol size bagly, siz olar bagly. Dogry şunu. Şular 100% size bagly. Siz şolara 1%-dan bagly. Şoň üçin dur köpçülüklerin iş taşlanmadı alçeten mehanizator. Belki öňüňde taşly işi. Ali taýýarlyk görýär, bir ay taýýarlyk görýär, ýani produkty goýýar, bir başga iş tapýar diýär. Bir aýda ine planyny taşlaýar işe. Taşlan çök ýaşar edagy, ýapylýar. Eýýän buğday ýok. Diýmek, Türkmenistan kadnaty buğdaýa pul gitmeli. Nebi döndürýärler, bir aýda taşlasa, bir aý taýýarlyk bile taşlasa eýýän öňüm çykan ok. Ýani bizim baýalymyz ogurlanan ok. Satylan ok. Şoň üçin ekonomiýa gidýär. Bizim üçin gowy şol. Erteki günde azatlyga çyksak, ine satylar da size geler o pullar. Öňkýär bolmaz. Şoň üçin size bagly şu hökümet. Şu hökümetdäki görün almy size bagly. Köşedäki uçutkowy size bagly. Näçe? Dursaňyz pul ýok büdjetde, şolara aýlyk ýok. Ananyň? Köçedäki kim? Size bagly. Dursaňyz hiç tat ýok. Erti seni eklemer şol. Borçlu şol. Türkmenistan prezidenti, häkimlikler size eklemene borçlu. Buğda ýok, zat ýok. Hemme häzir aýlyklar, pul ýok. Ol Gazakstanda buğday almana gymmat bahadan mümkinçilik ýok. Şoň üçin size azar berýän adamy saklajak bolsaňyz sabotaj edin, stop diň. Ýani dost, ýarlaryňyz bilen işdäki adamlar bilen birden köpçülükden iş taşlaňyň, PPS-den, DPS-den edişýär. Polisler edýär şonu häzir. Mehanizatorlar edýär. Edin, ine şu ýaz zabastok. Yok, Kanada'da yan paştolyon etti. Hala bir işlemedi. Paştolyon. Gaç gidýär şular. Hemme yerde edilýär. Tebe bu bir organizm. Şu organizmin bir bölegi işlemese döwlet ýykylýar. Ýa ýykylmaýar. Ýoluşa dolandyryp bilmeýär, ogurlap bilmeýär, korrupsiýa bolmaýar. Durýar, korrupsiýada durýar. Ananyň? Korrupsiýanyň durup bilýär. Häzir mehanizator tapmak üçin pula aňyrda dursun, muht taýýar, muht alman taýýar. Polis bölümine muht alman taýýar. Öň bir 5-10 000 dolar bermeli bolsa, 20 dolar bermeli bolsa, 2000 dolar bermeli bolsa muht almany taýýar. Adam ýok. Wayenler ýaly, ýan wayen uturunlar ýaly. Olar näme bilýär? Ine şu ýaly hökümet kadr meselesini çözülmedi 33 ýylda. Üns vermedi. Kadrlary ýanky üns vermän, üstürmän, zat etmän kadrlar gitdi. Ananyň döwlet edýän kadrlar. Человеческий ресурс diýýärler. Любой bir döwleti öňe akıt biljek человеческий ресурс. Şolar ýok bolsa döwlet ösmeýär. Ine Gurbanly Berdimuhammedow we Serdar şunu üns vermeli. Sen prиродный resursunda, ýani tebi baýlyklarynda человеческий ресурс, ýani adam resursy şolardan ýokary. Şu adamlar şonu edýär, hemme zatlary. Ine şoň üçin biz size aýdýar. Sabotaj, durmak, iş taşlayış, köpçülükleyin. Edin şonu. Mysal üçin taýýarlyk görüň, bir aýdan aýdýar köpçülükleyin iş taşlayış 10 günde. Ananyň Türkmenistanyň borçlary bar. Günne elektr energiýa bermeli, gaz vermeli, nevit zat kontraktlaryň pullaryny alyp şoları ýüklemeli. Durur hemme zat. Bunu ýerler gaç gidýärler şolar. Sizin hasabyňyza ýaşap ýörler. Siz talap ýaşap ýörler. Siz gulçulukda saklap 50 sent sağdyňy төлýärler. Afrikada da ýok şu 50 sent sağdyňy. Diýmedim diýende Afrikada häzir 5 dolar aýlyk berýärler sağdyňy. Oraya zat ýa 50 sent. Baý döwletde adamlar gulçulukdan pes saklaýarlar. Muhty işlemäň. Başga bir zat tapyňda gyrak açyň. Kim hökümete ýarlaklap hyzmat etse, men size aýdyn, ýarlaklara mitiki diýär. Şolara da pul bermeýär, halk pul bermeýär. Muzikantlara. Sabotaj edýäňiz. Siz indikator bolmaly. Bir ýarlak bolýan bolsa, prezident arkadan diýip aýdymagýan toýlar çağırma. Acil ýaşar muzikant. Sen oň çykdy gatyly. Bir ay toý etmese acil ýaşar. Arkada aňyrda dursun. Diňe halkyň aýdymlaryny aýdar. Diňe halky wasp eder. Siz özüňiz eliňizde hemme zat. Ine gowy aýtdy Muhammed ağa, men bir topar videolar bar, indikede görkezdim. Elon Musk milliarder, Gurbanlyň da hiç kim.
480 milyar pulu vardı. 500 milyar da orayı. Dünyada en bayi adam. 200 milyar litrdi. Ne çaydı? 2 ayağından. Maşinlerini yakyalar. Tesla bir yerde olsa o indi Tesla'nın yankı üstüne Toyota deyip gelmem adamını şu Toyota Tesla'nın türeyen adamını beylikten başlaması oraya. Yakyalar, ofislerini yakyalar. Polny bankrot. Tesla hiç kim alan yok. 70-80% satıcılığı kaçtı Tesla Avrupa'da. Avrupa'da. İkinci ülkede. Kanada'da bolup geçen de artları. Doldurdular. Yine halkın ediyen işi. Yani hemen prezident çıkıp şunu edin diye mi? Yok. Halkın ediyen işi. Bazı Amerikan kayıtları var da ancak kollar kaptanını alma diye Amerikan diye. Halkın ediyen işi. Diyorlar o. Ya prezidentler diyem ya premier minister yok halkın ediyen Yok işi. öyle. Halk sizin şeyle var gücünüz oluyor. Biz yine sizin gücünüzü size tanıdıp şunu dürütmeyen itliyer. Her vaktam iyeti Muhammed Ağa olsun prezident, men olayın, ol olayın, Beşim, Çemen, yankı Murat, Bedirgen, ol olsun tapağı yok. Halk gücünü ököttürmeli. Evet. Hükümet dine güçten okyandır, sen sözlerine inanmaz. Sen talar. Hükümeti bir kontrolde saklamalı. Kim olsa şu olsun, bütün dünyada hükümeti kontrol ediyen halk bahtlı yaşa. Alın Avrupa'nı, hükümeti kontrol ediyen. Marine Le Pen'i bastı, Kasarkazı'nı bastı, hazır neme çıktı basyalar mı Macron'u. Amerika seyredin, Trump edip parlament şunu çeklendiriyor, prezident neme haklını çeklendiriyor. Hazır 3-4 aydan bunu basyalar. Halk ediyor şunu. Ne Zabastov kırıyor. Erdoğan seyred. Putin'i, Erdoğan'ı yok et bar ya halk. Gurvanul kimay. Hem zaten korkup gören. Şuğul şey. Niyazfa hemme kolegalarını şuğulap yani bastırıp koyuyordu. Şunun için bir oylunun bir açık bir güçlünün bir açık bir açık güç olun. Şuna aytacak bolýan. Öz haklarını gorap başlan. Yok deyip aydıp başlan. Uy murada işe gitmesek biz ölýäs aç. Gidip ölüp dursun. 50 sent işleyen. Näme var 50 sent işlemek sağlığına? Tap burada. İnternetten tap. Gomşyňa millik nimet birek bilen mallar sakla, ol maly saklayan sen ekrançylyk paylaş nimet öz argatdan sakla. Özüň eklep sakla. Bolmasa daşary gidip işle. Maşalan sakla. Ay biz gidilem doktora her kim. Onda daşarykda işleyenlere hyzmat et. Garat hökümetsiz günden güne öz argatdan saklap hökümete degişli bolmaly. Biz hökümetten sizi ayıracak bolýar. Ne yapayım? Şu sizin kömeğiniz bilen şu korrupsiyoner boldur. Bizim tebigalylarymyz bolýar. Sizin kömeğiniz bilen siz nebit alýaňyz, siz gaç çykarýaňyz. Siz şolary turbalarda ýa transport edýäňiz. Şol ýerden gelýän pullar Yurdun eýetisi. Siz eýeti şoň. Siz eýeti bolmasaňyz siz şonu öňürüp transport edip eksport edip ýören siz şonu. Durun şonu. Gazı transformatörü şonu kontrol etmeden özünden ýarlýar. Spesialistler çıkman bir ay oturdu. Hemme de durup kalıyor. Ini şonu durun ton. Şonu tiyerden gurnacak olan 6 ay gerek. Biliyor musun? Profilaktik edip bir topar dağıtlarını çalışmalı. Şunun için sizin hükümete basışınız umması dolu. On size basışı hiç şey yok. Basış etkileneceğini ulun ne yani başka instrument kalmadı. Vizanızı yaptı. Velayetten velayete geçirden yok. Merkeze bardırın yok. Akmaşın türdürüyen. Sizi bulçuluğa sallı. Bundan başka instrument kalmadı. Tutup yönü öldürüp başlaymasa. Sizin instrumentleriniz ummasız sizin tek bir gelen ulanıp görün. Bir instrument. Yine sabotaj, iş köpçülükün iş taşlayış. Hükümetin gidip başkaça yani daşırdığı ya da öz maşgalar bilen, beylik maşgalar bilen yani şertli gün görüp bolýar, ola mal saklýar. Bul ot çıkarýar, bul buğday çıkarýar, bul ekran çıkarýar, bul meywe diýär. Aramızda aýryşyk edin, hökümet näme gerek? Şeydi. Muhammed Ağa. Sen näme pikir edýän? Bizim halkımız şunu öwrenmeli. Şu hökümet şunu din azar berýär. Hökümetsiz 10 bilýän, 10 bilen.
men aýtýan bizim halkym bir öwrenşen hakda, şu zatlar oýlanşan hakda. Önünde oýlanşyp başladylar. Düýün watandaşymyz Babajan gördüňa. Men 4 ýyllap maýa boldum. Meni bir günem bolsa iner boljagyny diýip otyra. Aha, şuňa gelýär. Hökmenem gelýär. Şoňa o näçe çagaty ba, aktygy ba. Ýöne şon diýbillər. Bütün halkyň önünde, ekranyň önünde diýbillər prezidenti ýüzüne. Şu meselen çözmeden şeýle diýdi. Şol için bizim hemmemiz şoňa gelmeli. Şoňa geldik, şulam ýok. Gelen adamam köp. Şu atlam o ýa-ni Azatlyk Partiýasy berýär. O daşary ýurda gidip otyrlar. Şu daşary ýurda gitmekligiň özü bir protesta. Hökümete ýok diýdiga. Men sana bagly boljak diýdiga. Aňyk giderler ýöne aňyrda kynçylyklar görerler, ondan ahyrda halk şoňa öwrülip gelmeli. O, şu ýurt teňki sen şonu şu taýdak problemany çözmeli. Şu problemany çözmeden şu seni bütün ömrü idarlaýar. Sana gün bermeýär. Sen o pul gazanýan daşary ýurýan, aýalyňdan aýrylýan, çağaňdan aýrylýan. Öz hosarlaň aýatyny, toýuny, zadyny bar bileňa. Gurbotda kul bolýan, ýaşaýyşyň o ýaşaýyşda, däpdet durumdan galýan. Köp zady ýitirýän daşary ýurtda. Şol için halk şuna yetmeli. Bizim halkymız indi bişişdi, indi şuna yetip gelýär. Şol için hem ýurdun içinde, şu hökümetin içine bir gün şule işe barmasa bara, şu tödün özü şu işe gelmedi halk diýdiň özü şunu gaçyrýar. Gönü gaçyp gitýär. Ya bilim halkın şu zatlaryny görüp informasiýalar alyp otyra. Bilim gorkup otyr. Hemme çemedany daňyp otyr. Gaçmana taýin. Şol için halkdan bir hüjüm gerek şu wagtda. Bir hüjüm. Ýani orada aýdynda näme gaçyp gitdi ol. Owada. Bot şol. Hamida, gatol diýen sen daşyrda gitmek eýem ol protest. Ýani sen hökümetden çykan. Öz boluşlar, öz boluşy protest. Türkmenistanda 175 miňden 225 miňe çelli hökümeti işleyen adamlar. Şoň 30%, 60 miň adam 3 günlük iş taşlasa şol gaçyp gidýär. Boldy. Hemme Amerika 60 miň adam iş taşlasa şol gaçyp gidýär. Ine şoň üçin köpçüliklerini taşlamaly. Bir adam taşlan bolunok. Köpçüliklerini ýani ine mysal üçin JKH-da işleýän. Sen remont edýän. Ya sen şoför şu ýerde. Bilerişip iş taşlaýanyň Aşgabat ine Aşgabatda kynymysyňyz arkada Aşgabat aýrylmaýar. Tuzak gidýär. Eýem problema. Häkimlikdäki adamlar işe gelmedi, eýem problema. Aşgabat dolundurup bolmaýar, bardak polny. Polisler işe çıkmadymy? Türkmenistan всё ýatýar. Polisler işden çıkmaly. Häzir köpçükliğin öýler çıkyp başlady. Mümkin näle bizim alyan aýlamyz çağlar verilmi ýa korrupsiýa ýokary getirilmi. Ýokardan deňe getir. Günüňe diýär 5 manatdan 10 manat şeýle eltmeli. Günüňe. Niýe oluyor? Kimi talady? PPS-likler. Kimi taladyn? Mümkin näle? Ne şo ýaly. Şoň üçin şu rejimi aýyrmaň milyon usuly var. Iň ansat usuly protest Amerikada Amerika çıkma işe. Özüne bir ýanky mysal üçin bir gün belläli ine Gurbanlyk güni. Gelin Gurbanlyk bolmaka ine Gurbanlyk iýunda bolýan bolsa ýa neme bolýan bolsa iýunyň birine stop edýär. Polny stop. 15 gün. Gaçyp gidýär. Her taýlanmaly oňa Murad aga, hadi bir taýlanmaly. Yo, indi diýärler mysal hökmüne 15 gün şol gaçyp. 3-4 gün gaçyp gidýär. İşe çykmady, garaşyp oturup, häkimlik gelse, ay men häzir yaramok, işim var, ýok, bizar boldum. Töle $1000 töle men çykaýyn ni. $1000 niýden alaýyn? Hana nevit gaz satyp durdyňyz. Bir topar arkadaş şeher 8,5 milyarda gurup ýordunuz. Niye toplular? Ne yapmış? Onu berýärmedi. Aýyp bolýar. Ondan ine çüýrükler, nazar çüýrükleri, şular ýollar urýar vilayatyň arasynda. Her kilometrden
alyan pullarını bilýänmi? 4-5 etle köp alýarlar. Her kilometrden. Şol Aşgabatdan mysal üçin mara vurdumy? Diýmedim 1,5 milyar pul alýarlar. Arasy gidici. Bir ýylda olar 1,5 milyar, diňe bir ýoldan, bir kontraktdan gazanýan bolsa, siz o 50 santim alýan sagadyna gülkünç ol. Onu aýtmak gülkünç. Düşünün şoňa. Vatandaşlar, siz özüňiz bigaýrat edýäňiz. Näçip özüňiz bigaýrat edýäňiz? Kim bolar? Näçip sen öz bedeniň resursyny 50 santim satýan sagadyna? Näçip $10 sataňok? Sen ne buna onu däl? Ay kim tölesin? Çıkma, tölerler anan sen. Üjüp bileşip çıkmaň tölerler. Gerek bolsa $100 tölerler sagadyna. Gitjek ýerleri ýok. Onun borçlary var. Olar gaz satmaly, olar buğday öndürmeli, olar paxta öndürmeli. Onun şertnamalary var, daşörde öňüne satdylar. Olar newide öndürmeli, newide satmaly diye pullaryny aldylar. Olar başga döwletlere bergileri var. Hökman aýlanşyk etmeli. Siz olara borçlular, siz olara ýaly degişliler, olur size gasy degişli. Olur size has degişli, olur size has ýa zawisim. Onu seyretmeyen olur sizi basit olur, olur sizin haklarınızı yiye, olur size basışlar ediye, olur sizin yankı hareket haklarınızı azatlıklarınızı hem mi adınız bozuyor? Bir adaletli ediye size. Sizin jonu gulyalı, ömürlük gulyalı 50 santime işler, yankı öldürmeyen o bir zat verin, men ölüp baryan deyip ölümün mü diyen? Niye mi çek? Tap bir variant, şoladan çekil. Häzir maksat şoladan çekilmeli. Hökümet ýanyna barmaly. Şu gıragaçın öýü opurlýar şu. Gaç gidýärler ol, ataly ol. Bolly. Prosta daşrak gaçın öýü opurlýar. Siz saklap dursunuz şu döwleti hökümet siz saklaýar. Gıragaçın öýü opurlýar. Bolly. Üýşüp köpçülikden iş taşlanýan mehanizator ýaly, PPS, DPS ýaly. Emhemeler ýanyda birinji gorkudary soň gelip aglarlar, gaýrat et. Bize siz köçe çıkmadygy biz sizi talap bilemdik. Biz sizden pul alyp bilemdik. Polislerim gelip aglarlar, gaýrat köçe çykaýda men seni talaýyn, men maşgalamy saklaýyn demek diýer. Ine. Olam ýok etmeli, olam talap durur. Hemmemiz gulçulukda. Gurbanyň öz biznesi var. Günne ýa-ni çörek puly. Serdar Berdimuhammedowyň öz biznesi var. Günne çörek pulu var. Ýa-ni oğul Cemal, oğul Jahanyň Atabaýewyň öz biznesi var. Bulary günne ýa aşakdan pullary ýygnap gelip otyr bulary. Näçe biz 50 santime işleýät men düşünemem. Bular milliardlap ogurlaýar. Arasda gelip otyr ýyzyjyları. Bizim 50 santimi işlep kösünüp hökümet bile kömek etmedi ki hiç vakt hökümet aladan etmedi. Eğer sen hökümete gücün götürmesen yadыңızdan çıkarman. Gücün barıp yani yara alıp barmalılar yok. Gücün sen burada çödiyenin götürmeli. Sabotaj et, işten çık, köpçülükten iş taşla etme. Hökümetten qırağaç özü opurluyor. Hökümette şu devlet saklamak için bilmedim diyene 270 yaşında adam var. İşten çıkın. Adam tapmıyor. Adam tapmasa diyenin poydu yüren yok, samolyot uçan yok, su yok, elektroenerji yok, o yok, bu yok. Ondan bu zatlar bolmasa devlet yüren yok. Bu zatlar bolmasa daşarıydı yani TV alıp sat bolunok. Bu zatlar bolmasa nevi sat bolunok. Bu zatlar bolmasa maşin türeyen yok. Bu zatlar bolmasa zapravkalarda benzin yok. Bu zatlar bolmasa duruyor hemme da. Prezident aparatta elektroenerji yok. Görýän mi? Siz şonu katastrofal bilýäňiz. Ýöne qırağaçyň özü opurlýar. Muhammed ağa, başga aýtjak da bolmasa efir jemläýäriň. Bolýar. Menem bir Onu näme? O vatandaşlar biz sizin güýjüňizi size ýa-ni perimetrini görkezdik. Onun perimetrini ulalyp bolýar, müňlerçe, yüz müňlerçe. Özüňiz ideýalar diňlerde özüňiz hereket edin. Bizim esas maksadymız size hereketleri görkezip siz aktif etmek. Bir de aktif gece günleri işleýär, gece günleri ýa haklarynda bolýar. Size de öwredýär.
Siz aktif bolsaňyz, bizim döwlet öser. Siz aktif bolmasaňyz, ýani adam resursy aktif bolmasa döwlet ösmür. Ine gepim tümek geri. Şul bolsun prezident, başga şul prezidentleram atalogly işletip bolýar. Ýani gaýdyşmaz ýaly. Böktürip bolýar. Siz edetiniz gelen o. Risk aladığınız gelen o. Olam risk ham derler. Siz kiçik şurayacak risk alýaňyz. Olar ömürlük risk alýar. Janyny goýýar. Sizin kiçik riskiniz yani bumerang bolup sonra janyny alýar. Şoň üçin kiçik risk edenim o. Ýöne bir näçe gündün bagtly ýaşap baý bolmagy. Şoň üçin şu zatlar pikir edin. Şunun bilen biz efirimiz tutarýar, sizin birinji bilen size jan tarkalyp edýär we oýlanyň pikirleriniň herekete girin. Başga ýol ýokdur. Bolýar. Hoş sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Sağ ol Murad ağa. Sağ olun. Hoş.